Brazilian paytaxtı. A. Rio de Janeiro, B. São Paulo, C. Salvador, D. Başka cevap. São Paulo, Rio de Janeiro. Hayır, da bir. Doğru sorun. Yok, São Paulo da şol Brazilya'da, Rio de Janeiro'da şol. Yani Salvador, Brazilya'da. Yani hiç istemem paytaxt değil mi? Hiç istem paytaxt. Brezilya. Başka cevap. Ayt. Başka ne? Meksika değil mi? Yok. Yok, Dur, Rio de Janeiro. Brezilya. Öldü ne mi? Öldü. Brezilya. Öldü. Brezilya değil. Öldü. Ad değil mi? Brezilyan yurdun adı. Son paytaxtı. Paytaxt öyle. Ne bileyim aşkı var. Brezilya. Brezilya değil mi? Senden karışmadı Marcel. Brezilya. Futbol. Futbol. Ay berekalla. Şol görýän futboldan taňala şeyleri bilen bir utuk sowat etdi. Hakykatdan Brazilian paytaxtynyň ady Brezilya. Gördaydım ediversini. Vizyonam özüňiz dostlar. Ýöne vizyo hakynda bilip bilmän her ýalňyş pikir edämen. Şu wagt 2-10 başlady. Daýdam kartoşka ekmek üçin ýer taýynda kitdi taýdyn. Vizyodan görüşme ora daýdam tek öwrünçi dogaçlardan bolmallary. Özi suwlady, özi duzlady, özi üstünden geçdi. Özüň dogalakdy. Çümküre diýilen padiýet etdi taýdyn. Umuman geçer ýoluna gurlaşýan şu doga dile şu ýazatlar aslında ananama erkek adamdan mıň ýazatlara işem ýok hiç gelmen erkek olanlarda görem o şu gelinler, gyzlar, enan maşgalalar siz beýtmän haýyş sizden şu doga etmek, adam dogalamak, birine barjak bolup dogalamak, biriniň saglygyna doga ýerbe satlar şular. Özüne musulman ýa, özüne islam dine uýan adam, Allah Taala uýan adamyny etmeýär. Hiç kimin maşgalasyny bulajak bolup, hiç kimin saglygyny bulajak bolup oňýar hereketler etmän, gaty ýalňyş hereket. Şu adam kommentariýada ýazarlar. Özüm şunu edýän daş adamlar der, her kimin garyndaşy, dogany, dosy, ýar, goňşusy şolar bir-birine edýärler. Siz o hereket bilen biriniň ykwalyny üýtgedip bilmeýäňiz, men aýdýan dedim, diňe ýanky daýda değişirler, hemmäňe de değişli. Biriniň ykwalyny doga dile bilen üýtgedip bolmaýar. Wagtlaýyn üýtgedersiň, wagtyň geçmegi bilen wagt özüň küýüne ýygyny alar. Hemme zat öz maňlaýynda ýaglanýar bolar wagtyň geçmegi bilen. Durmuşda haýsy ýol bilen gideňinde de iň soňuna aýlany öwrülip şowur kapydan çykyp gitmeli. Iň soňunda şo bolmaly zat bolýar dostlar. Etmän gaty erwes zat. Ýazgyda ynanýan bolsaňyz, hakykatda ýazgyda ynanýan bolsaňyz, Allah Taala ynanýan bolsaňyz şu zatlary etmän, kartdan palatdyrmak, doga etdirmek, duş sepmek, un sepmek, iňe wazyk türtmek, gurjawa şekil ýasap şu taýdan o zatlar känişdim kinolarda, detektivlerde gördüm. Yankı daýda da düýnüň bolky öwrünçi bolaýmasa, ýalňyşmasa mara özüň dogala kitdol. Zatda biz animasiýa demok beýdiýdim. Men özüme öýleýmen bolyn. Birak hem siziň dogalan adamlaryňyza ziýan ýetirýäňiz. Wagtyň geçmegi bilen özüňize şo ýygyna barýar. Ikincisi günäge alýaňyz. Hiç kimin ykwalyny özünden biýdin, Allah Taaladan biýdin üýtgedip bilmeýäňiz. Wagtlaýyn üýtgedersiňiz, wagtyň geçmegi bilen emmelat ýüze çykyp gaty erwet helak bolardyňyz. O dünýäde bu dünýäde siz almaly hiç kim. Mähriban zenan maşgalalar esasanym. Bak aýrat edip şu ýazatlar animasiýa etmän gaty gorkunç zatlar. Menden size maslahat Hudaýa takladyň. Dogala oturşyny gördüňizmi? Kommentariýada ýazardyňyz da plan ýerde plan atly, plan ýerde plan atly. Her kimiň öz ýakyny dogan garnaşy goňşusy dost etýär, bir-birine joras etýär. Daş adam bir-birini tanımayan adam bir-birine doga etmeýär, ýa ýedýät bir-birine doga etmeýär. Öz ýakynlaryňyzdan özüňizden riska goýmaň. Etmän şuňa zatlar Hudaýa takladyň. Estağfurullah. Şu wagt ýanymda bir rapper oglan atýar, ýöne bu rapper oglanyň özi Citizen, ýöne şul biriniň fanady. Kimiň fanady dostum? Täbiň fanady. Täbi var da diýmaýlar. Braýdym hüňlet berädäjim. Häzir. Menne sebäp ýok seni allamana. Bologlan bar ay. Odam. Şolaýdym nereden çykdy? Başgaýdym bilen o. Şol duşanba. Sana duşdum duşanba. Onuň näme Tirem fişanba. Bugün duşanba. Limon barna taýyn senin birja ýylgyrmagy. Onuň o jugüňden atýa diýen bir aýdym boldy. O saýt bilen bet aýdym ma. Zat diýär. Jugüňden dökülýär, rapçylar çöplesin zat diýipler. O aýdýarmy şonu? Ay, bilemem ta istat kaçmak çuğsun ya. Garaş bak, seni çöplecek bu. Yine bir dert tapıldı. Yok kardeşim, buna seyret. Düğün akşam
rayonuna 2 tane qeyd iyilin ərinin üstünde uruşup oturun ekende. Bir qoq var deydimle. Çıktım kardeşim balkondan aşağı ettim. Bir qeyd qarpısı otuyor betinden lan. Sonra mana kardeşim. Ay ettim olun yankılar uruşup quradılar da hani mana ben aman oğlum o karşı gelip uğradı. Yine birden hem gör takbozmana Ferhat kardeşim. Ben kırılağımı depittirler ya yankı qeydlarla. Hey sana dönün, isteyen mi doğansan? Qeydlar. Ana ona Ferhat tutbayla. Ali'nin ala meydanı var o, men avalonumda neyme günah var o kardeşim o. Beytmen de size dön, hani giden qarlar var, sotay duruşunda. Size dön, hani oğlunla bilir uçtum, çok korsan o da, ekidin ana MMA var da, sotay dursun o. Men masinimda neyme günah var o. Meni beytmen o. İki panzenik Türk'te bulup gelen Beçe. Evet abi ben geldim. Evet ben memlekette. Hafta içi görüşüyoruz abi. Pringles kança? 45 manat. 45 manat? Ova. O ne kadar oluyor dolarda? $2,5. Çok pahalı. Ben... Üstü kalsın. Siz Türk'ten geldiniz de. Конечно ben Türk'ten geldim. Gören yok benim de iPhone var. He. Burada Turkcell de var. Bizlerde ona kazat yok. Bizlerde alt nasır var. Ben bulurum. Bir aydan son. Apa yaxşımsınız? Yaxşı. Apa, hayır sizden. Düşünemem. Depler dolu gidendir. Şu ikisini yazın adıma indikette pulunu veremem. Of kardım uşa senden. Öykü karzların kaçan bir sen defterde yer kalmadı senin derdiyle. Düşünemem apa. İndikette aylık düşsün. Getirik deme hayır. Ama benim avaret etmeliye. Hayır apa. Apa, altmasıma 2 adam atsanıza hayır. İbi, hardım senden скотина. Здравствуйте, дорогая покупатели. Наш оптовский тайджер маркетом. Это кекс. Скидка у вас есть. Это даже кокосный. Какао есть içinde. Арданажда, бахафи, ценник. Это 2 манат 60 копеек. Это скидка у вас есть вафли. Это клубничный есть. Это банан есть. Это ценник 3 манат 40 копеек. Это мини-вафли, у вас скидка есть. Это вафли. Сколько манат, девушка? 1 манат 90 копеек. Это бананы есть у вас. Еще какой есть? Это клубника, это апельсин есть. Есть, 7 манат, baştaydı. Скидка у вас есть.